Men adym Murat. Ýyllar boýy erwet işler bilen meşgul bolup keldim. Ýalňyşlyklardan dolu bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginden habarsız geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömrüň töwereginde näkpeşiklerim, agaçlaryň hakyny ýerlenmedi. Arkamda toňulap günä toplanan soň, ýyda ýüzlerçe hakyny ýer adamlaryň galanlygyny bilýärdim. Ýöne bugün kakymyň ýazyna başlanandan, geçeren wakalarymdan soň äkli zat ýetgedi. Äkli zady gurşaýan şol rahmet gapysy ahyr men üçin açyldy. Indi men bütünlüğü başga adamdym. Boynumdaky kul haklaryndan halas bolmagy, eden etmişlemden aklanmagy, anha şo günden ýüregime dugdum. Indi tanayan adamlaryň äklisinden menden arady bolmagyny tilýär. Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkı ne bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Tövbe. Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkı ne bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Ce? Özüne tüýde uğraştırdy. Inni biz efe bolmasa ne hem işler. Efäni ýyzyna öýe getirer Tejejan. Ýerlen bu goknama? Perihanlayda Pınarı durmuşa çıkarýar. Allı vakt bolsun. Kagurun Melekdayda. Gülüp geçsin. Aytanın etsin. Men gideyim. Diýjäň onu. İşin oňuna bolsun oglum. Sağ ol.
Hülya. Oğlum henüz giden yok mu? Yok, gidip bilmedim. Uy. Pinardır zatına kaçırıptır. Çağılar alaymasın, iserte koyayın. Son perhane bereyim. Oğlum, bir zat bolýar mı? Murat, näme bolýar balam sana? Ece, Hüseyin aýangydy Hülya bara. He, Öňki ýaşaýan ýerimizde. hawa bardy. Garamaňlay gyýjagaz. Näme işlerini kim bilýär? Hiç o arada bilýän dalym barmy? Yok. Toy ortobilinden kesilen soň Hüseyin ağa Hülyany alyp gitdi. Hey bilýän barmy ha? Soruşdyryp göreýin. Köýni goňşulardan belki bilýän bardyr. Murat, Recep, hani bolun çaltırak. Balalım. Hakyky pelwan gahar gelende saklanyp bilýän adamdyr. Bir mahallar Söýgü diýen bir ýurt bar eken. Bu ýurduň ýigitleriniň ählisi pelwan eken. Ýöne Betnişanlar ýurdunyň biheppe bolguly pelwanlarynyň gözi bu ýurtda eken. Öz güýçleri bilen bu ýurdu eýläp bilmejeklerini bilip, hile üstüne hile toslap, olar her hil duzak kurulmuşlar. Şo mahal iş adamları bir-birine düşman etmek bolan Agdarlalyk atly ülhüt öňe çykyp, bu işi maňynyň diýipdir. Beýlekiler bu ülhüt adama ýaňsal teredipdirler. Sen meni oň hötdesinden geljek diýenmişler. Yeri, soň näme bolupdyr, göreşipdirlermi? Anha şo Betnişan ülhüt ýaşyrynlyk bilen bu gözellik ýurduna barypdyr. Ol Söýgü ýurdunyň pelwanlarynyň içine aralaşyp, aralaryny Agdarlalyk tohumyny sepipdir. Dağ ýalygytlaryň diýimleriniň kuwaty kem-kemden gaçyp gurapdyr. Şo wagtam göreş başlanypdyr. Aralaryna Agdarlalyk tohum düşen soň şo Betnişan ülhüdüň huduruny Söýgü ýurdunyň gahrymanlary ýekan-ýekan ýykylyp başlapdyrlar. Ahyrynda näme bolupdyr kaka? Ýeňilipmidirler? Murat, Recep, ýörüň monjuk oýnaly. Recep, ýör monjuklar al. Ýör, Kenan da bilen oýnar. Hemmesini utar. Bolsana Recep, bolsana, ýör, ýör. Ýörsene. Oğlancık. Şşt, oğlancık. Mojuňy açardym. Sag ol ağa. Ödüňem tagy bar. Murat, Kena, näme täzelim?
Geçdigi bolsun. Tawa. Gel çay içeri. Böyle. Yukarını ütköttün mü? Yok, häzir men perinne. Diýmek tow etdim de. Bolmanly yüregime duydum. Allah kabul etse. Ussa yok mu? Berde. Salamu aleykum. Aleyküm selam. Şefik dayı. Hem bu yerlerde näme işin var? Doğru, sen egilik bilen bağlısına yoktur bolin. Kenan. Hulyaniya derece görüm ne yapın? Hülyadan haberim yok. Yani menin maslahat Recep bilen görüşüp Näme üçin? O bukşap bilen soň seni köp görledi. Tutuqanydyň bilemem goý bolsun etdi ýöne häzir. Borlanny. Inni bolsa men onu gözläýin. Erbetme. Idare kurlamazan Murat. Recep seni öldür. Onu doğuşayma. Näme üçin öldürmermiş? Näme omundan iýdiler öýdýänmi? Öýde etdi, öýde goýdy. Oğurlamalar ekenna. Oğurlady, najrady, gyýdan orta ýolda taşlady, kakadyna matkar etdi. Üstüne kan horum bolsa. Oho. Marat kepil geçmedik bolsa 6 ay möklet bilen hiç kime pul bermezdim Recep dost. Ýöne toý etýän ekeniň bizden. Boşant bolsan. Taňry altar. Wagtyny hesaplaşmadan näme boljagyny düşünip oturmagyň hajat ýok bolsa gerek. Arma. Bar bol. Bergen etdim. Hudaýa şükür, Süleymany bergimizden adyn ya. Doğrulam. Teňnemi teňnedir. İkisini koyan. Nerede keni? Nereden tapdın aymur çöpülü? Bir dostum köpek tip berdi. Beşini koyan. Yeri, bugün mü olmadı bu köpelme jögemeň diye. Taňa 10 gün möklet. 10 günün içinde pulu taparsan. Şamrat diýen itiňe de aýt. Girlenýän deşiginden çykaýmasyn. Pulunu çykarar. Murat. Recep, saklan. Recep, saklan düşündüröýün. Köpelsin neydim ho? Haz köp pul bilen geljekdim. Inni men näme deýin? Men pul nerden alayım? Dur ho, dur. Bir alas tapla. Ol işin bir emması var. Adamlan getiren ulaqları gurup däl. Ben o zatları diretme. 10 gününe arası pul. Ondan o näme etjek? Toýum boljak bolýar. Bütün näme işdäýse, Wah Murat, men ýakmasana. bu iş tamamla. İkimi de rahatlanaly. Toý et. Diret, bu işden men girdeý jalamok. Bergin bergiligini aly. O başga. Şu işte ve men başyma iş düşäýse, men seni öldürýär. Koy bir yerini qarsanlar. Koy, sen koşulma. Recep nerede ýaşaýan ha? Belgisi taý ýok. Doğa sen gepe düşünün. O seni ýigrenýär diýen, ho. Başyna bela satyn aljak bolýar. Ömrüm aýtman. Ýaşy aýtma. Ýöne bärik çagyr. Ertir üçdi. Ödüňem bärdi bolarsyň. Birek firege diýen etmek bolýarmy? Bolýar, bolýar. Ertir üçdi Kenan.
Doğrudan Şefik dayı. Sağ oturun. Murat. Seyret anamın mı sen Murat? Murat. Ayrılsana be, ayrıl. Han bir mi? Ben koşulman bilmen bolmaz abi. Koşulma onunla, ayrıl. Recep öldürür var mı? Deytmen hanım. Ermin dukan değil mi ağam şu? Näme bolýar, näme bolýar? Hudaya şükür Murat. Inim sen bana Allah'ı verendi. Murat aytsana şuna, beylişe koşulmasın. Kasada men oturacak deyipdi da ya. Men näme etjekmen bilemo? Kasadan sana ne peyda? Kasa bilen beyle kadıklanyan ol näme netim? Allah canına sabır vere veri. Suna. Dol yavrayım. Gözüm çalın. Suna. İdiyanın näme? Çık dışarı. Koy ver elmi, koy ver. Çık dışarı. Koy ver diyan. Çık. Hayfiydin bilen men karşıma çıkýan. Maksadyň näme? Hakkımı talep ediyan, hakkımı. Sen uğruňy ýitiripsin. Meni günüme koy bolýarmy? Dukanymam. Hani dukan sana amanat verilip dahi. Indi 2 günde dukanın tenki bolaydymy? Bana böget bolma. Murat seni men ýalsın. Bu orada. Aslında men sana başka bir zat aýtjaktym. Efe, Efe näme boldy? Ýene näme etjek bolýan çağany? Anha elimden alırlar. alışları ýal bererler. Eger etleseň. Üfleseň ähli zada düşünenligimi aýdyp bilerim. Elimde şeýle mümkinçilik bar. Git Suna. Git hani. Ödüň bil Murat. Mende ha günah ýok. Merve. Merve. Diňe bir jymyň. Kakam garaş. Diňle. Beret maňa. Maňa hata berme kokmanlar. Eşdiýän sana özüm bilen bagly bir zat düşündirmek isleýär. Haýyş edýär. Şonu maňa düşünürdim. Düşünmek isleýän nerden bilýär? Onu soňam sana garaşýan ýok. Yok. Maňa kim garaşmaly? Efe, Efe diýärmi? şuň şaýatlar dinlejeklermiş. Onu nerden bilýär? Hattahanada Efe tereden Lukman çağırıpdyrlar. Şaýatlarmy? Maňa däle başgalara hata bermeli bolmaňyzmy? Isleseň, ähli zada ýalňyş düşünenligimi aýdyp bilerim. Elimde şeýle mümkinçilik bar. Suna. Letteçi. Letteçi. Efe. Salam. Salam. Müdür bey görjekdim. Evet, başla. Yürü abi. Pök koyun alayım mı? Pök kuyoga. Efe pök kutin alarsa. Ey pök kuyin görsene. Pök oynayacak mı? Oynasam seni koşamda. Benim oynasım geliyor. Götüreme. Ver pök kuyumu. O pök kuyum Murat daim alıp verdi. Pök kuyum verin. Verin pök kuyumu. Murat daim aydır. Getirin o getirin. Getirin diyen verin. Yavaş. Gel. Al köpüğü. Öyu diyen mi? Gidelim. Hakikaten bilen jonlar seni. Onsudan billeler ediydim. Men pikirimçe hoşlaşsaňyz gowy bolar. Sen nähil utançly daýaly ekenim. Ana şu Çağany. çağany uran oturup gelen. Aşağı çıkın. Gurgun çağaçyga edip daryn berdi wyjdansız. Yalancı. Hani yürü. Efe. Yürü. Koy ver Efe. Gel bari. Alın pök kuyun sizin olsun. Aşağı çık. Yür. Yür. Efe.
Çık taşary. Gaýp şu töwrekde garaň urkazaýmagyn bolýam. Çık taşary. Tanrıya kadın hadiye. Sağ olun. Oğlum. Oyu batıpsınlar. Hoş geldin Ececan. Eşdiyen mi? Meni korkutma. Neyim oldu sana? Aytsan oğlum. Haýdy ýerine aýdaýyn Ece. Efe gitti, suna gitti. Şu adam şu çağını urya diýip bol çekipdi. Recep bilen Hulyan tap bilmedim. Merve, Merve diyenin kim oğlum? hiç kim. O kağıt näme? Nurknama bolsa goýup geleýin. İr bilen Hülyan soradyňa. Köýüne tanışlamyň bir toporuna jaň etdim. Ahyryny ýere dediklerini bilýän adam tapdym. Ececan, men sen bu edenniň aşagyna näp çykarkam? Näme hata oý berenini bilem okmarat. Ýöne ýalňyşyň düze oglum. O gyýjagada da. O ýigide de hiç hata agyr değildi. Hulya. Hulya. Git şu yerden Murat. Haşe diýär. Näme gerek? Aýtjakladymmy? Birje diňle. Islemesen gelişmeýär gider. Recep bilen bagly. Otur. Hüseyin naýy öýdemi? İçeride. Deýinjeli. Ýagda ýagyr. Näme bolýar? Yaran okma. Şondan soň özüni tutup bilmedi. Vaktiňi açyk bolsun. Geçelim. Geçelim, geçelim. Näme boldy? Hem biri dönür derdim. Dur yerimden. Annemin Ben düşünüyorum Murat. Sen bir zady bilmeli Hulya. Aslında ähliňiň hem bilmeňiz gerek.
Şoň Recep edenlerine oň hiç ilgini On näse hiç ilgisi yok diýip sen etdiň bilýän. bilýärmidin? Maňa kart pul alanyny aýtdy. Soň sen gidip bu zatlar barada gurulasaň melen boljak iş boldy. Şonda näme üçin aýryşdyňyz? Islemedi. Men näme diýdim dinlemedi. Ömrü mertebesinde ýaşap bolmaz dedi. Bu teňmil maňlaýyndan aýyrman beýdip bilmejegini aýtdy. Rady bolmaryn diýdi. Kakaňa düşündirmeli keni. Men günämdigimi aýtmaly keni. Indi bu zatlaryň ähmiýeti ýok. Bar Hulya. Gayrat et. Goýuran ýalňyşymy düzeltmäge ruhsat ber. Nädip düzetjek? Maňa ömrümi aýtaryp berip bilermiň? Recep menden ýüze gurdy. Köp zat ýazdym oňa. Ýöne birine de jogap gelmedi. Kem-kemden menem sowaşdym. Belki ýitendir. Bir zat bolandyr. Recep seni ýürekden söýýärdi. Senden ýüze gurup bilmez. Men onu söýýärdim. Emma bary uturdy. Biz unuttuk Murat. Senem ýatdan çykar. Innem git. Gaýdybam gelme. Meni bağışla. Käşke meni yer koptady. Elim daşy öňürlüp ony işi etmesedim. Murat dost. Salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Dükanyňa bardym bolýan ýok ening näme boldy? Hudaýa şükür Nejati. Ýa şöýde goýul gortymla. Wagtyň barmy? Sowulyp çay içeli. Senem kan görüp bolanok. Ýörenna. Geç ber. Gir ber. Anaň ogullum noş bolsa. Sağ olun, sağ olun. Aly ber. Ha, näme işleýän onu soň? Men näme diýdim kam? Men sana näme diýjekdim? Sen ertiri işin barmy? Belli bir işim ýok. Dukan beýle kolaýmasam. Ýagşy onda. Ýerden boş bol. Biziň aradaky ýaşulymyzyň bir işi bar. Elimizden gelýän zat bolsa gaýgyrmaz. Itaatly zat bile bolmak Murat. Haýyrly işte birleşmek gerek. Bu gerek nire? Yetimlere egneşik odurudur alınca. Onun gönü Lala bakça çağalar öýüne barjak. Da bara geçirýär da bara. Aýdýan näme oýna diýäň? Ony hemen oýna agaty hökman gider. Onsoň sen näme üçin beýle geň O Nejati. Kim iş aýdýardyňa? Şükür ırsalyňy artdyrýandyr. Artyk bilen gaýdyp gelerdi. Hakykatdan bu gaty dogry eken. Allah şükür etmek gerek Murat. Şükür. Şükür edilse, kabul edýänem şükür edýäniň ırsalyny artdyrýar diýmek. Salam çağalar, gelin hani, gelin. Size gaty howudumuz bar, gelin hani. Haýat etmeň elmeleri yeterlik bar, alani. Al. Ene bu da sana. Benim şunal. Bu da sana. Ne il haladın mı? Al, alani. Salam efe. Benim gel hani. Murat daýy, Ýagdaýlaryň hiç net girdin. gapyda haklar. Sen ýaly ülküler eken. Ýagdaýlaryň hiç diýdim ho. Ullar ýagdaýyň soragyna jogap bermeli. Erwet, Näme üçin ere? melek daýdam görürsün gelýär. Onsoň dükana gidip çörek pişirmäni öwrenjekdim. İçim masy. Himmeti bolar. Maňa anana wak gerek. Ha? Onna maňa nanay. Men pikirimçe sen nikabyňy aýyrmaly. Näme? Sebäbi Merwet aýda da geldi.
Salam. Salam. Hoş geldin Mervet ayda. Hoş gördük. Hawa, hemmelere soğuk payladık. Onu pek oynayalım mı? Murat, hani gelsene. Pek oynamaya gidiyor. Çağırır oyuncakları taşlan. Pek oynamaya gidiyor. Hani gel. Hayır da. Men Mervet ayda bilen alacak, sen gidiver. Onu pek günoklayan. Hani yığınının çağırır. Pek günoklayarıp okla. En öktü dervede çıkar ya. He, ýagdaýlaryna çykyp. İçim gıtya. Öýümdi küýtedim. Men Murat daýa beren oklo. Sen Murat daýyň gas gowurýan öýdýän. Murat daýy meni Erwet adamlaň elinden halas etdik. Soňam gök soňam da onu halas etdi. Sen Murat daýym halaň okmy? Beýdip kim aýdýan? Yok. Halaň okmy diýen? Sen barlardan ýüze urjak bolýanmy? Ananny ýör, Lukman daýylaň ýanyna baraly. Hani. Yeri. Ana geçti. Şuna bak. Ta oğlum. Eline güller üstü. Oğlum han tenim gitti çörüňmi? Borsa. Nenden gelmerdim öýtdim. Şunça yıllap garaşybam beýle mümkinçilik elinmer öýdýäm. Ola Recep. Sen meni ökünce goýaýmy? Murat öýrenmedik bolanyny öbeň içimde Kenan. Bu yer meň dukanym. Seret oğlan toba edipdir. Oňa ýeter betdäl. Sen munyň tüňda şeýlemi? Beýle bolmasa o sen näme üçin gözledin? Özüň oýlanyp gör. Bolýar. Koşaş. Görül wakaly o näme etleýär? Şey diýdi, rahat oturany. Bolýar. Efe meselesinde sana kömek edipdiler. Onu bärden çıkarmak için şu öýdi. Bir tanşym bar, maslahatlaşyp görelim. Erteri ýerden hatahana ýer. Ta bolanmy. Hoşta bu. Ezip bolsa görüşürüz. Kenan, geldi mi? Geçti bu. Murat, hani otursana. Näme üçin seni görmek islerim sorajaksyň? Meni bagyşlamagyny isleýär. Has dogry öz günämi geçirjek bolýar. O türkan bir zady bildim Recep. Hakyş dependen ýenen gylç bolsa da boynuny uzatmakdan çekinmezligi. Hananny uzat. Näme bolarka? Bärek ýakalaşmaga gelmedim Recep. Maňa isläniň edip bilerdim. Boljak işden gorkama. Ýöne elkidiňle. Sana uly herwetlik etdim. Sen ýeňsäňden pyçaklanymy bilýär. Sen gözüňe petiňem petime. Boynunda sen Hüseyin naýyň Hülýan hakywa. Hülýan adana agdama. Hülýa bilen urlaşdym. Näme etdiň, Murat? Hülýa bilen urlaşdym. Recep ediýäniň näme? Sen koşulma Kenan. Recep polisiýany çağırır. Çağır. Ýetirýän adam näme? Hülýa ähli zady bilýär Recep. Men edenim bilýär. Gürleme diýilýär, gürleme. Gürleme, sen derhal ähli adam ýitirdim.
Men Hülyany ýitirdim. Hülya seni söýýär. Häzirem söýýär. Ýitiren ok. Urusat berseň, muny saňa suwd eder. Oňa näçe gedekleri ýazdım. Bir gedegim jogap bermedi. Doku dille ýeki gedegim ýazmady. Ýalyn söýdüň. Sen meni modama ağırlap gezdin. Sana aýtdym dämi? Ýagşymyň? Ýagşy. Dogry eşitdim. Hülya maňa asla hat ýazmady diýdi. Özüme geldim diýip sorasan o. Näme diýenni men näme bilen? Tat öldüme dost. Beýle orta hatlar nerede agam? Ýok näme hatay? Recep nerede ýaşaýar? Nerede işleýär? Aýtsana. Görlemini hor ýatan ogaýmyň janydan ýerdiň may. Recep maňa bir zat içek bolsa, ýaňa derdi. Häzir maňa şoň salgysyny ber. Murat. Giýjeň şu wagtam ýataň okmagym. Ece. Men seni gaty utanyrjak bir iş etdim diýeli. Men ýa-da men töweregimdäki adamlaryň biri. Dogrusy, men seni gaty utanyrdymmam. Borda häzir şonu goýarlar. Bolýar, goýaly. Ýagny sen diňe maňa gowuluk bolsun diýip men üçin ören. Örenmekim bir zady, hatda ýeke täk zadymy elimden alarmyň? Alarmyň Ece? Elimden gelse käbir dostluğuňy. Düşeň aşagyna gizlän bıçagyňy. Gaty ew görýän oyun kartlaňy. Asla ýanyňdan goýmaýan içki çüýşeleňy. Hatda ogurluk etmesin deyip şu eliňe malardım. Sebäbi sen men çağam. Diýan gelmesin deyip elimden geleni ederdim. Ýönümiň ahyr puja ahyr Ece. Bu barha zulüm süteme urlya. Oýlanyp görsen maňa inanmasaň, gowy işimi erwet hasaplasaň, He, dogry elbetde. Onu soňa men amadım. Ýalňyşmagym ahmal. ýalňyş Ece. Kim ýalňyşdy oglum? Hüseyin daha ýalňyşdy. Gyzyna da Recep'e de özüni de sütem etdi. Yeni näme Murat? Näme gerek? Men Hüseyin aýyny görmeli Hülya. Gynjyn aly. Hülya haýyş edýär. Bu gaty möhüm, hakykatdan. Bolýar. Kakajan, Näme gyýdym? öňkü goňşymyz Murat bar da. Ýadyňa düşdimi? Ýadyma düşýär. Seni görsem diýe. Hülya. Oňa aýt gyýdym. Men onu göresim gelen ok. Hüseyin aý haýyş edýär. Saňa ýalbarýan. Meni birje diňläň. Diňle ýekeje gedek. Owra bol eýimden. Owra bol. Hüseyin aý. Sen menden has gowulýansyň. Büdüremedik atdan ýykylmadyk ýigit ýokdur diýilýändir. Esasat düzelip özüňi tutup bilmek. Owra bol diýän saňa. Urusa dediň, ayağa galaýyn. Ýalňyşlyk goýberenem. Recep'iň puluny ogurlanam. Oň başyna şeýle iş salanam men. Beýle bolsa innikiň näme? Innikiň näme diýän? Senin Hülyaň amanaty bar. Näme? Kaka, Murat sen näme gurrun edýän? Hani geri çelik? Hülya, bizi biraz iki çay koyur mu gıydım? Çıkanda kapıyla yap. Çağa wagtymda bize bir ertek aýdyp beripdim. Men monjy goýunyna gadagap,
Soňuny diňlemän galypdym. Oň soňuny häzir diňläp bilermi? Murat, Recep, yürü monçuk oynayalım, yürün. Recep, gel, al monçukları. Kenan da ulan oyna. Barını utur. Yürü, yürü, bol. Hani? Hani bol. Ana şu wagtam höýe adamlary oýanypdyrlar-da bu ýagdaýyň çäresini tapdyrlar. Şeýlelikde gahardar ýigrenç bunyň astyna galan gardan adam ýaly eräp gidipdir. Betnişan peýelwan bolsa gaýdyp oýarlary ayak tekip bilmän. Recep men bilen gitmedi. Ol ahyryna çenle diňledi. Men bolyn gitdim. Utulan men boldum. Ýöne bir iste bir tertlik aba. Recep etmonly. Şonda da ol ýyllar boýy etmedik günäsiniň jezasyny çekdi. Aýdýanym tutsoğhanada beýlekde däl. Hülyany ýeterdi. Hüseyin nay. Hülyan amanatyny bermeli pursat gelen okma. Hani şu şkafy aç. Onu aç. Men bu zatlary diňe gydama gowulyp bolsun diýip etdim. Hülyamyňa düşünür Hüseyin nay. Men bu hatlary eýetine gitjek. Bularym Hülya degişleýdi. Bulary ýören berermi? Elbette. Menden rady bol Hüseyin nay. Radydyr. Arma var Ece. Bar bol oglum. Ece. Deret şular berde goýar. Gelip alar. Berde dursun demön bolýarmy? Bolmasına bolar bol. Ular näme oglum? Hüseyin nay Hülya bilen Recep'in bir ýerine ýazan hatlaryny izläpdir Ece. Bir ýerler bilen hiç habarlaşyp bilmändirler. Her bir şerde hayır bardyr oglum. O nähili? Hüseyin ağa hatlar gizlemedik bolanno. Sen goýberen hatalaňam ýartdan çykar giderdi. Hudaýa şükür. Allah maňa ýalňyşymy bagyşlatmak üçin bir ýol goýupdyr da. Bir saatdan geler Nece? Nire barýan oglum? Efän almak üçin bir çäre tapylajak galece. İnşallah, inşallah. Haydi verin. Bular näçeler? Ondan al. Birini versene. Başytdyň al. Al.
Eşiginde ona oğlum. Ta oğlum gelip dur. Tarik, Merhaba. hoş geldin. Hoş gördüm. Katı uğrasın gelen. Seni görmek ne ayıl o? Sağ ol. Ovadan olpsan. Gece galypdyň. Ýöne oňa gaharlanmardyň gerek. Özüň ýaly köne urup beýle gydyň dünýäsine girip bilmez. O muňa düşünmez. Murat sen oňa azar berme. Her kim men näler? Hawa. O sen ýaly. Maňa gahar etmäge hakyň ýokdur. Men diňe synymy aýdýar. Ýadyň atar. Men seni hiç ýazgardymmy? Kimdiň ýüzüne batdymmy? Sen häzir haýsy ýüzüň bilen men garşyma çykan ha? Bu düň gidip men barada ýalan aýplama berdim. Efäni elinden allan. Käde tapançagyň barada menden köp pikir etdim. Menim gawanym. Küçücük çağadan gawanýam ha? Maňa ýeke jöwünem şoňky ýal garamadym. Yalanmy? Ya üstüne. Ýöne men näme diýip? Men häzirem senden başga hiç kimim ýok. Hiç zat ütgän ok. Sen maňa gowy garasaň, menem sen üçin elimden geleni eder. Efe gerekmi? Desine barıp ýalňyşlyk göýerenmeýdi. Ýaxşy. Etlegiň şo dukanyny işlemek bolsa, onu erteri işe başlaýar. Ýöne şunum ýadynda takla. Men öňkü Murat däldir. Sen bilenim öňkü pikir etsin ýaly bile ýaşamak gurrun bolmaz. Ýeke ýalňyşlyk göýberseň am gapyny wer kadaryn bilip goý. Ha, yegençi, sen ýollaşyňa ma gelmedi. Ýene bir adara görel tarik öde gelmeli. Ýöne wagtym boldy. Gaziýete barmalym. Maňa jaňa daýdyn bolýarmy? Görüşip bir çäresin tapar. Bärik çağırıp senin biderek ýadatdym. Ýokla yegençi. Gaýta görüşdik, guruluşdyk. Kakyňa da salam aýt. Le aýdar. Öz salgym bereýin. Murat barmadyňa? Hawa barmadym. Sebäbini bilip bolarmy? Bir tanşyň bilen guruluşyp duran ekeniň. Goşulmaýyn edim. Haýty tanşym. Hastahanaň oňuny duşan adamyň. Ola daim tarik. Aklowjy. Efäň ýagdaýyny guruluşmak üçin çağırdy. Bir çörek. Bolýa. Taň ananyp bilem. Ananyp bilem. Sağ ol. Merve, bir jomun. Merve, epen hatyra üçin gulak at. Efäň ara goşup beýle petelme. Özüňe meýdimden al. Seret, samsaklyk eden üçin bagyşla. Ýöne men nerden bileýin? Saňa näme? Diýişiň ýaly mekenne. Şonda da teň näýişiň? Men näýişim dogry. Sen mamna ötünç toraýa. Hawa, näme gerek? Ahyrky isleýän adam maňa kömek etmeňi isleýär. Sen men bilen ýene guruluşmaga borçlular. Ýöne efe kömek etmeli. Bu tarihin talgysy. Meseleni düşündürdüm. Howan narmaşgala diýen bir ýagdaý bar diýe. Şondan peýdalansa bolar diýdi. Barp ýol tutup bilersiňiz. Daýy eken.
Baş üstüne gaty möhümdigini aýdypsyňar. Dinleseňiz bir haýyşym bar. O näme bile bagly? Murat ýalňyz. On soňam gyýdyňyz bilen Gulagaz. Gaýdyp ogulaly şaýtan menden helak ederin. Terkerden. Men gowadym bolmak üçin jan çekýän. Tez anan saňydam, ananmasaňydam şu bolşumy dowam eder. Allah ruzat berse, alwam çykar. Saňa diňe gyýdymy golylaşma diýilýär. Öň kaýalyňam gyýdymy senden gorajak bolýar. Eger oň töwereginde gene bir gedip göräýsem, bir ýolun tap seni oýrykdyk diýirin. Bilip goý. Ah sona. Etdik. Yeni borlukluğun edipdim o. Oglum, polisiýa ne üçin gelipdir? Sonra näme edipdir? Başga bir mesele bilen ece. Kelläň agyrdan diýen ok. Biziň arabalar sunamy Ey bar. Allah'ım. Sen alat etme. Ýaşy dilegde bolsaň bes. Oglum. Diýen hatlanmara. Şolary getirdim. Taň bolece. Murat. Efene ehil boldy. Erti taýýar bol. Bila sosial hyzmatlara gider. Resmi ýagdaýda efe howsarlyk etmek üçin ýüz tutar. Ýanymyzda bir aklawjam bar. Agşam görüşer. Ha bol oglum. Alo, Tarik. Bu men ogul, Asim ağa. Men aýtjaklamy gowy diňle. Recep. Sana bir daha aýtjaktym. Meni mecbur etme bırak. Orada etmerken güç yerden. Etmene gitti. İlki sözümü dinle. Uğraş yerden. Çavuş. Hiç kim taşını koy vereyim. Näme bollay? Ey Hudaý eýilik mi ka? Näme bolýar ay? Hiç kimi taşını koy vereyim. Edaradan pul uğurlanıptır. Bu polisiýany çağırdı. İşiňizi goýun, hemmeler işini goýsun. Onu häzir biläýär. Çavuş näme bolupdyr? Pul uğurlanypdyr. Polisiýany çağırtdyrlar. Pul uğurlanıpdyr. Polisiýany çağırtdyrlar. Näde ay kim uğurlapdyr? Kimin uğurlany bellile. Başda çem gelen Alman diýdi-ge. Bolajagıdyr şi. O näme Recep? Bir ýere barýarmy? Taňa näme? Hekkerme hamana bilmeýän ýaly. Günah galaymy näme bilýän? Günä pünä diýen bolma. Bir gedek edipsiň-de. Şonla günä dämi? Hemmämiz men günahkar taýýaňyz dämi? Alyňyna. Alyň. Ene berdi de ýok. Ýok, ynha. Ýöne beli isleýän bolsaňyz. Alyň, bularam alyň. Alyň. Muňa da mä täşdelmen, alyň. Alyň bularam. Bularam alyň. Men saňa ananýar. Men bu adamyň büýügine ädigi barda mertebämi, namasymy, hatda ömrümi ortaga goýmaga taýýar. Ýöne beýle anamyň bar bolsa, sizem şeydiň-de, ýeri. Ha? Ýeri. Ýaňa adalet suran bolýardyňyz. Her bir ýeriňiň şeýitmeňizi teklip edýän. Görnüş ýaly ýalňyş etseňiz. Nire barýaň dost?
Ira var ya o. Dur gelmeyerik. Andırsana. Gel dur diyen. Öňünden bol, öňünden. Tutun onu. Tiýdirek tutun. Tutun tiýdirek. Sana düşüren teňmilim aýyrmagy güýjüm ýeten ok Recep. Adamlara rekimdarlygy, towany düşündirmäge de güýjüm ýeten ok. Ýöne güýjüm ýetdigiçe ber jaý etmekden gaýtmam. Sana bir zat getirdim. Has dogry bir toporda. Olar näme? Ýazgylar. Bu ýerde tutuşdy oka diýelim mi? Ece, sen tolgunýarmy? Yok balam, tolgunma nire. İpeni görürs gerek. Görürs. Merwe howunlar maşgaly meteletinde görüň berdi. Menim ýüzüp biler, ýagny Kıyınçılık döretecek o da men yüz tutayayım. Ya kepillik bağım oğlum. içine bir gireli, galany pikirlenşäýär. Baş üstüne. Efe, oğlum. Melek dayda. Efe, Men almana geliniz gerek Melek dayda. Oğlum tensiz bolma da. Öň çağany alyp gaçypsyňyz. alyp kaçmadym. Kagady onuny maňa tapşyryp gitdi. Ýowuzlygam bar, idegsizligem. Olar yalan. Men beýle iş edemok. Ejem şaýatdyr. On bize gelenine bir küçük bolupdy. Näde eken? Bilen wagtymyzda derrew hastagana. Bir jaman urus ededim. Baş üstüne tarifge. Elbette bu resmi namalar görüp durşum. Anha görkezmeler var. Bir hoçalykçy ayal Suna hanym. Birim Awraýly Lukmanyň düşündirşi, onsoň polisiýaň beýany. Ýalňyşypdyr. Murat deň jenaýat resmi namalary gynansagan bu çağan howsarlyga almaga päskel berýär. Oňa çağınan bolmaz. Ertir näme çeg belli der. Sen diýäň näme? Näme diýär? Oğlum köşeş. Köşeş oğlum. Oğlum köşeşdene bolle tani. Bolle. Gaharny erketip bil onu. Yer bolle. Bolle. Efe, oğlum. Çık o yerden. Çık. Oýnaýan bolýar. Beýtme. Goýber. Murat köşeş inim. Aýryl. Yere. Merwan kakany ard etdiňmi? Ýok. Yalan sözleme. Howa ard etdim, näme bolýarmyşyn? Taňa da ogyda da gowsy bolsun diýdim.
Öz adam çünne, mer bu çünemde. Sen zerarlı efe o yerde gally. Efeň veren oklar. Taňa efäni öň ogry bolanyň üçin beren oklar. Men sebäp bilän. Gürleme suna. Sen şu koçan uğrunu da görmeyin. Men yolumdan tavul, tavul! Tavul diye. Hany göreli, iýler etmi kayamin. Elinden gelse asman çek, Murat Beg. Men gidýän Ibrahim ağa. Yer sagaman işle. Sag bol. Recep, Bana gaharym gelýärmi? ön gelýärdi, inni beýle däl. Sana her gün hat ýazdym. Her gün. Ähli zady. Men ýüz döndürdüm. Kaýyl bolum. Boljak iş boldy. Ötgötjek gumanym. Giden getirip bolanok. Amen berdi ahyry. Berdi. Hemişe sabır bilen şuny garaşdy. Düýün biri beremedi tüýhökden töýýädi. Ýöne bugün biri beremi tutuşdurukumy bilen töýýär. Çeýle dämi? Başym dikkä hawa. Allah bizi gaýdyp aýrat almasyn. Amin. Hemişe ana şu ýerde durdy. Dokuz ýylyň men zerarly toýunyň arady getirdi. Ruza dedim, oý ony özüm dowam edeýin. Bu zatlar näme üçin edi? Korkýar. Men öňüňizde mühimli. Size eden ýamanlygymyň hasabyny bermeli. Ýene bir gün sizden sorulanyny Radydyr Murat. Baştan geçiren rahatlanmadan bedem tapagallyk. Dorkum bilen senden radydyr. Men emrade ederim. Günäme geçermi ýaşuly? Siz men günäme geçiň. Aýdýanyň näme? Siz çagaňyzy goradyňyz da.